74-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hop, Allah Taala kabul etsin aýdylan gürrüňleri, soralan zatlary. Umyt bar Hudaý Tebarek Taala hemmejegiň soňuny iman edipde ebedi jenneti ke Ýedi tabagaň üstünde Hudaý Taala goýupdyr, şoňa inşallah bizi jaýlaşdyrsyn inşallah Taala. Baraýly sorag jogap bölümine. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Subhanallah. 3 ýyl bäri gurbanlyk gurbanlyk çalamzak diýipdir. 3 ýyl bäri çalamzak, garyp günde diýipdir. Çalmasak günäsi barmy? Ýok musulman doganlarym. Haýsy bir adamyň boýnuna gurbanlyk çalmaklyk wajyp bolmasa, Çalmasa çalmapdyr-da. Gurbanlykda şol goýun, sygyr, geçi, düýe şu zatlar çalynýar. Tawuk ýene bir zat bular çalmak dogry däl. Elbetde oglan-uşagyň sen şol gün et diýip barahym öldürseň zat etseň munda hiç bir irat ýok. Ýok biz bu gün gurbanlyk tawuk çalýas diýmeklik bul dogry däl musulman doganlar. Öldürseňiz öldüriň öz oglan-uşagyňyzyň iýmiti bolar inşallah taala. Hop. Näme Ýaman Agaýa sakgally, Aliýa sakgally. Hawa-la gelýär şu mälim musulman doganymyz. Hop. Assalamu aleýkum. Essalamu aleýkum ussat. Wa aleýkum. Hamitjan gowmy? Gowy Hudaýa şükür. Elhamdulillah ussat. Arma. Arma Allahu kuwwat. Bar özüň arma. Bar bolawer. Janab Hamid. Ussat bir soalym bardy. Eee şu gurbanlyk alýan oglanlar bir muga e, kaýa diýip, çaýa diýip, bir zat diýip nesýe alýarlar şuny. Hawa. E, şunda muşkili barmy, şuň bir muşkili şerisi barmy alyp bilýärler dämi, şuny nädip alyp bilmeýärler, näme Almaklygynda, almaklygynda asyl muşkil ýok. Ýöne bermekliginde oram bary bola-bola bermese, şo gurbanlyk kabul boljak däl. Şol bar ahim sen her wagtyky bir adam birinden algysa bar. Şu gurbanlyk bolsun, gurbanlyk bir has bir ybadat da. Bärki başga algylar-da bolupdyr. Sen baryň bolupdyr, bermeseň Pygamberimiziň öz mubarek sözi bar, Matlul ganiýu zulmun diýipdir. Baryň bolup bermesizlik bergiň zulum diýipdir. O zaman şu taýdan muň hakynda her bir bergiden-de gorkmaly, hasdan hasa şu gurbanlygyň bergisi bolsa, bagyny tapmandygyňmy, bar-da şol algyly adamyň razy et, göwnüni gör-de şu suratynda mabadaky gurbanlygyň-da küllen sogabyndan bizi mahrum edam. Hop, başa gitjek. Indi bir boga eşidenimiz bar-da, meselem, şo berilýän wagtyna çenli sogaby şo malyň eýesi, satan eýesinde falan beýle şeýle diýip bu gürrüň aýgaty barmy ýa ýok? Ýok, ýok, o gürrüň bir bärden aýdylan gürrüň. Ýok, bu gürrüň. Şol nesýe alynanda şu wagt gyýmat-da parh etýär-de. Oňam Şony şeýle bir eşitmegimiz bardy. Ýok gürrüň ýok. Bu bärden bir türkmeniň bir dil ýüwrüginiň biri aýdypdyr-da. Hä. Hawa. Hä, ondan soňram-da bir aýtjak sözüm bardy, şu Mowlawi Omar Serbazy barasynda. Hawa. Bäzileri hesap öň palan zat diýipdir, indi palan zat diýipdir, palan diýip beýle şeýle diýerler-de. Men Salah Haştady do S-de şoň mantagasynda şo talarda işleýärdim, şol mantagada bolýardym. Dogry. Mowlewiň o wagtlar çekip ýören sagtylary döwerek daşyndan, başga ýerlerden görüp ýören sagtylary oň edip mubaryza edip ýörşi o tada zabanzetdir özi ussany ýemede zabanzetdi wagaýan ýani ahyryn ketabyýem ke şondan şo şemşiri borran diýip ýemedeni hemmeleriniň özi şeýle Zerabat mantagasyndadym da men şeýle-de bir olakan bir howza-da bardy baryp şo tadarynda sorap göremde indi atlary ýadymda däl kim mowlewidigini Şola-da aýtdylar-da, ahyryn ketap diýdi, şoň aýtýan sözleri diýdi, şo şemşiri borandadyr diýdi, hemme emes diýdi, tahkyky zat diýdi, ahyryn netijesi diýdi. Şonda näme elan bolan bolsa şodur diýdi. Weli men özüm şahitdim-da, bir guşelerini heweri kän-kän sahtylar görüp, kän adamlar bilen mübarize edendir. Ýagny bir addy adamlar bilen-de diýä, ondan ýokarylar bilen-de, ondan soram-da bir bir daýyga wagt berseň şu bir siri. Şu ebe barada aýtýarlar Nedaýy Gaýyp barada ýaňky doganymyz Pygamber Hudaň duran jaýyndan başga zatda dilejek diýýärda. Hawa. Pygamber Hudamyz meň öz düşünişimde nä bir bir pygamber iki Hatemul Enbiýa ona hemmämiz bilýäs ki geçen pygamberlerde hatda şoň ummatyndan bolsak diýipde doga edilip geçilen pygamber. Hawa. Gerçe Hudaýdan islese Oň kefine Hudaý Tagala ýok diýmer. Weli hop, oň-da bir çarçuwy bar, oň-da özi Hudaý Tagalaň ýanynda boýnuna bir buýrulan zat bar. O-da öz çarçuwyndan çykmar ahym. Şerigat bir töwrike, pygambaryň öz çarçuwy bar, ummatynyň öz çarçuwy bar. Indi şony weý yzarlap, yzarlap bir rahy derrewi bir zady, bir zat tapjak bolýarlar-da. Aha pygamberden şu men hezar jur zat diläýin, dilänimiň ah peýdasy näme? Mugaý ki oň çarçuwynyň içinde-de, oň aýdyp diýip giden zadynyň içinde-de, meň aýdanymyň peýdasy näme? Ondan soramda Hudaýdan ýakyn zat barmy? Barýaň bir öwülýäň ýanyna, piriniň gabrynyň ýanyna, Ýa Alla, şu piriň hyslatyny meňe ber, şuň eden ämalyny bize-de nesip etdir, şuň etýän işlerini bize-de nesip etdir. Hudaýdan diläbermeli, Hudaý bahyl-da diýä, tökenjek zat-da ýok, ýene bir zat-da diýä. Näme dileseň diläbermeli, sen aslan dünýäni dile. Hudaý tagala bahyl-da diýä, nädar-da diýä, zat-da diýä. Bilmeýän men walla. Gözüňe döneýin. Salamat bol. Boljak, bolýa, begen. Bolýa, jazakumullah. Bolýa, sag bol. Nesibini Alladan. Kärwan sen gowmy hal? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Saman tür. Varım Allah var. Var. Zamsın onu. Şu biri ölende Hawa. şu kabra gömülýän ta eşdiýä görýä diýä ruh çykýar diýä çynmy şu? O de biri ölende ruh şu öldi dämi ruh çykýar. Çykyp nirä gitýär diýä kitap? Eger gawy adam bolsa asmandan gitýär. O älä alliýin bimesal Allah teberek we teala sejde etmeli gitýär diýä. Teleke bolsa la tufettahu lehum abwabus sema asmanyň gapysy açylmaýar. Ony urup urup ýeriň aşagynda sijjin diýen bir ýer bar. Şo taksiýada diýýär. Jeset ýaty ýuwga salýarlar, ýuwýarlar, kefenleýärler, zat etýärler. Indi şu jynaza okyp şu öýden ugradymy, Allaň emrine şol ruh gelýär diýýär depeden. Gawy bolsa kaddimuni, kaddimuni, saralmajyk äkidiň, saralmajyk äkidiň diýip aýtýar diýýär. Eger teleke-de bolsa şeýle bir gygyrýar, şeýle bir gygyrýar, heý-waý diýip alyp barýar. Şeýle bir gygyrýar, Pygamberimiz diýipdir, şoň sesini ynsanlar bilen jynlar hemme kişi eşidýär diýipdir. Onam şonda muny eltýärler gabryň başyna, ruşa depede duw. Onam şondan gabra salypdylar, jaýladylar. Gömüp gaýtdylarmy, şu gaýdan ýerinde Pygamberimiz aýdypdyr, Taada ruhuhu diýip. Şoň ruhy öwrülip bar jesede gelýär. Üç däne soraga jogap bermeli. Jogap berse, Jähennemden saňa gapy açylýar, o-da ştatyň bolýaň, hawa, sen nejat berdiler ha. Hawa, jennetden gapy açylyp, şo turdan ruh ýamana uçup gitýär, ruh älä alliýinde bolýar, şo taýda näme nygmat bolsa eýnen gabyrda-da bar, ikisi des-deňje, ýagny bir adam şo uklanda näme bolam, ruhuň çykýar, ruhuň diş görýär, jesetde şo durusynda uçuklap turýaň, hoş bolup turýaň, ýüregiň güpbüldäp durýaň, Eýniň şo suratynda ruh älä-illiýinde, jesetde gabyrda ikisi eýni bileje nygmatda bolýar diýýär. Ýok, teleke-de bolsa soraglara jogap berip bilmedim, hawa, jennetden bir gapy açylýar, inälikem görýäňmi, barjak ýeriň şudy, ýöne mährum bolduň. Jähennemden gapy açylyp şo suratynda ruhuny şol ýeri gatlyň etegine sijjin diýen bir ýer bar, şoňa eltýärler, şo taýda näme azap bolsa eýnen ikisi bilede gabyrda şo suratynda bolýar diýýär. Bes, Robby keram ruhuň ruhy hakynda şeýle. Hop. Hawa adam bolsa täze gitýär, meselem teleke adam bolsa-da gömülýänçä durýar. Teleke adam da bolsa ýeriň aşagyna äkitýärler ruhuny, gawy adam bolsa ol ýer tabagyň üstüne jennete garşy äkitýärler. Ha, şu ýene bir sorag. Da. Şunda zenanaň bilen uruşýaň, gaharyň gelýär, uruşýaň-da. Hawa. Haý gyz özüm özüňe talaň berämel sen diýip ýatyýada urşasany. Hawa. Şu talak hem bolanokmy? Ýok, berar özüňe, bermeli özüňe, bererin ha. Awala şikefiň töwründen barmaýly. Şikefiň töwründen barmaýly, sen hulasa başga bir zatlary ýadyna sal. Ýok, barsaň-da ýaňky aýdan zatlaryň bilen hiç zat bolmaýar. Birde şeý Mufti sahyp men gije evvela giç ýatýan beter ir ýatybilemok. Birde şu ýatamda dürewi dürewi diş görýän. Ha öňräk-de bir syry özüňe näledendir ýadyňa düşýärmi? Biza telegramdan na iberdiň. Hawa. Şola, şola känä parh etdi. Haçan? Parh etdi. Ýöne aý onda-da agşam ýatyrkaň kädi bir-ä giç telewizionam otap bolupdyryn. Sen inşallah Allah Taaladan ma nahim. Sen inşallah dua et, bolýarmy? Ýa Allah towfik ber mesada aýraýyn diý. We gawy adamlar bilen gel. Başaran jamaat tebliğe git. Şolar bilen bir mesjitde bol. Bu-da biz her gaýsynyň bir negindar ýüzük biz her gaýsymyz. Bir awadan ýüzük biz negin gaşy da bar. Emma şu gaşly ýüzükle binanysy nejasat mekanyna biz hapa mekanyna getýäs. Günäkärçilik galyp, dogrulyk peseligli. Oňam näme etmeli? Biz gawy ýere çykmaly. Şu negindar gaşly ýüzügi sen nejasatyň üstünden suw guýanyň bilen ol arassalanmaýar. Gaşly ýüzügi çykarmaly, arassaçy gerek, ýarym liwanyna guýsaň, ýüzden togsany arassalýar. Biz bolsa gitmeli Hudaýyň öýüne barmaly, Hudaý diýip beren adam bilen bilen, Hudaý bilen pygamberiň gürrüňi bilen birnäçe gün Hudaý tarapyn öýünde besteli bolmaly. Ta şu kuwwaty iman biziň wujudymyzda gawylanyp, bu zatlary bar hem terk etmeklik inşallah aňsat bolar. Bir-ä dua gerek, bir-de hemneşini bamerdany Huda gerek inşallah. Işana gidip doga alman söýeň oky. Işanlygy eger çyn bolsa, Hudaý pygambere görä bolup beren bolsa, şeriýata görä bolup beren bolsa, onda almakyň aýby ýok. Ýok, bärde porhan, ýene bir zat, bularyň aňyrsynyň kimligi belli däl, bärde-de namazy ýok, hiç zady ýok, ol adamdan gasyndan bolmak dogry däl. Hä, boldy Mufti sahip eliň agrymasyn. Bolýar, bolýar. Taňry ýatalsyn selamat. Jezakumullah. Bolýar, Allah ýarar. Hoş, hoş. We-de gül ýaljak oglanlar ýeke balyga bolmapdyrlar heniz. Ölüpdirler, gyzdan, oglandan olara sorag-da ýok, jogap-da ýok. Goşa suratynda olar dogruja jennete garşyna gidýär, ertir kyýamat gününe olary ähli jennetiň hytmatçysy etjek inşallah taala Hudaý taala. Jazakumullah. Maşa. Sorag. Bolar inşallah bolar. İnşallah doga eder inşallah taala. Yok kardeş men özümkini getiremem. Özümkini getirýän ýerim bar ki, ýöne kimligini dagy men bilemok, urýan da. Özümkilerini de getirýän, getirmän duramok. Dost oglanlar bar. O soraglar etýärler. Näme kem ştada Muhammet diýipdir barahym. Soragym bar diýipdir Muhammet jana getireýin. Maňa näme parh etýär näme kim gelende. Özümkini getirme bolýar arasynda. Şu Muhammet diýenini bir tapjak bolaýyn. Näme kem barmy ştada. Muhammetjan sen gözläp dur men tapamak. Agzyna tapda. Tapamak bagyşla gory. Tapmadym. Hop. Nämeçem. Tada da ýaňy şemismi. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sagmy atýorsyň? Jahyň gowmy ýagşymy? Adagul men ýene öwrülip geldim. Menä ýaňy sen bir wagtda Hudaý nekerde bet pikir edämiş, çalyşa saljak bolýar diýip pikir edäme diýip men jogabymy alman sowuldym wagyýeti aýdaýyn. Oňam ýaňy dostumyz geldi. Aw ýaňy bir dostumyz geldi, owadan hoş diýip äýnekli oglan. Ýaňy o diýdi, onda diýdi, baryp diýdi, o pygamberiň öz çarçuwy bar ahym diýdi. Ondan çykybilmer ahym diýdi. Indi şo tada sen şoňa hawa-da diýmediň, ýok-da diýmediň. Indi men sen şony täýit edeniňi-de bilemak, täýit etmediňi-de bilemak. Men häli aýdyp barýadym-da, men şu pygamber Hudaýyň gabrynyň başyna baryp-da, ýa pygamber Hudaý, maňa şu Alladan bir falan zat dile, bir ogul dile, bir zat diýsem, şo tada hop sen diýen diýmeli diýen gürrüňim göreňak diýen. Görmeseň görme, diýmeli däl diýen. Men onda-da aýtjak şony. Pygamber aýa, şo tada, ýaňky o dostuň aýdyşy ýaly şu çarçuwy bar, şol işi maňa edip bilmeýärmi ýa şo tada pygamberiň ruhy? Jan. Çarçuw bar gardaş, eşidýäňmi? Sen näme etýäň agam jan ulakan ýalňyşyň şy. Sen akyl atyňy şerigat meýdanyna çapjak bolýaň. Sen kitaba görä bolmaly borsuň. Ine men şu wagt namazda, Men aga bir alkam okymaly, men iki alkam okyjakda. Meň namazym dogry bolýarmy? Dogry bolmaýar. Men näme etdim? Pygambaryň namazyny men üýtgetdim-da. Sen-de kitapdaky bar zada razy bol-da, hä diý-de git agam. El çek bu gürrüňden. Men Düşünjek bolup ýörmäýin. Men näme peýda bar? Hudaýdan dile-da. Hudaý kabul etmeli däl şo pygambaryň kynda. Aha, bir düşünjek bolup ýörmäýin onda, şeýlemi? Kitapdaky bar zat bolýar-da bize näme. Onda göwünde bir zat akýar, bolmaýar jana. Boljakmy Ha onda jogap. Boldy tamam bolýar Jahun. Allah towfik bersin saňa bolýar. Bolýar. Jan agam sen sesimi eşitýäň başga biri barmy gapdalda? Ya diňe şumy? Ikisi gap-gara. Adam görenak başda. Burça adam içdik. Hop. Başga adam var edi göreydi. Näme kem? Näme kem? Hop. Habibullah da gelecek bolupdy. Ýadana adamlar gelsin. Ya Samet. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Hany oglan gowmyň? Alhamdulillah ýagşyman. Alhamdulillah. Tamam özüň. Agam näde şu Mowahhid bardyr, Peýje Mowahhid o neme bardyr. Hop. Şo neme bir post goýupdyr, gurbanlyk şemme külle küreý zeminde diýipdir. Şeýle bolýam şo. Ola galyben dört mezhebe paýbent däldirle, biz elhamdülillah görmende ähli sünnet boýunça öz ähli sünnetiň öz Iranynda aý gözdelipdu, biz Darül Efta bilen irtibatda, inşallah ertir bolar birigün bolar näme kim görmeli güni aýdarlar, biz inşallah size elam ederis. Olaň fetwasy özüne ýaraýar, bize ýaramaýar. Ýok bilýän ki paýbent däl, ýöne özä şafeýi diýýär. Ýöne onda-da, meselem, külle küreýi zemine şo belli boldy falan diýip ýazyp goýupdyr-a, men ony senden bir sorap göräýin diýdim-de. Ýok gardaş, oň fetwasyny biz tutmaýas. Biz öz Henefi mezhebimize görä, Ähli sünnet wal jemaat Irana görä bolar inşallah. Ha, boldy sag bol eyvallah. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Esselamu aleýkum. Hop. Hany bi Hemze pälwan-da geljek ýarow, hi? Şeýlemi? Gelmejek bolsa bijire Fezaý Mezazyň gardaşym gyýk-çyga salyp ýörmäň. Gelmejegiň çyn näme tak, sadaja munazara edeýliň inşallah. Oturşaýlyň milleti Fezaý Mezazyda gyýk-çyg etmäýliň. Bäş beter ylmyň barlygy çyn bolsa, hawa, zarf bilen meýady gawy öwrenen bolsaň, Inşallah tala gel gardaşym. Fezaý mejazydan gelçek. Fezaý hakyky gel. 2 sagadyň içinde inşallah hemme gürrüň belli edeydi. Hak näme, nahak näme inşallah. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Sag atıyorsun. Arma Allah kuwat. Bar bir diýseň. Jamsyn man oglum. Nämäň yzynda gezipdäň? Sesiň, sesiň gaty bes bolýar. Sesiň gelmeýär. Sesiň agam Molla Metinden naratlygyň belli. Sesiň dogry gelenak. Barýarmy Jahonjuma? Şu wagt gelip dur. Şu gürrüňi näme edýäň töketip bolmaýarmy şuny nädip barýaňyz nirä ýetirjek bolýaňyz şu gürrüňleri. Agamjan bizä tökedigi şuny dogrusy. Ýok biriňiz ulluk edäkam şuny agzamagyňyzda näme bolýar sen her gije laýw goýýaň her gije goýýaň şulary agzaýaň sen bir ulluk et-de agzama-da sen olakan bol sen özüň olakan tutýaň dälmi olakan görýäň dälmi olar hiç zat görýäň dälmi sen agzama küllen. Agamjan Yzyňda gezýänler agzamaň aýyrsyn diý şu bu biderek gürrüňlerden. Biderege çekilip barýar kibi gürrüň bolmady kimiň yzy. Dargatdyňyz siz-ä türkmen sährany üçin. Sen indi özüň olakan bol, indeme äsgerme asyl ola zat bilmeýär dämi, zat düşünmeýär dämi, näme edip agzaýaň. Heý bir şoň ýetine birine Taryk ýa ýaňky Nebide Seýon näse gülüp beýle ýyl bolup otyň. Hemme kişini deň gözle-dä. Gardaş men oň Seýonyna hoş geldin. Her kim beýlek gowrak kepbede Hemme kim bir göz bilen. Gulak asaýyn. Agam janly-da. Bize şonuň adyny mollasyz tutamzak. Hemze jansyz tutamzak. Olaň agzyny ujy eşitmersiň. Men şu wagta çenli onuň hiç haýsyna biehtirami edemak. Etse aýtsam edenini aýtdym gardaş. Men hiç biehtiram edemok. Ikilenji gürrüňden. Sen indi gulak asla sen aýtjaňy aýtdyň men aýtýan gulak asyn. Sen indi gulak aýtjaňy aýtdyň sen maňa aýtýaň gulak. Men biehtiram edemak. Aňyrdan biri bir zat aýtýa, bolup duran ýagdaýy aýtýa. Nahak aýtsa men öňünde duraryn. Hak aýtsa men her kim bolsa maňa parh edenak. Üçünjiden-de aýtýan gürrüň beter beja gürrüň, hak gürrüň, bize gerek gürrüň däl şu gürrüň. Ýöne dogrusy öçüşdirýärler beter. Ine kem maha şu men kitabym bar. Ine. Şu kitaby Molla Metin öwne alapdyr. 291-nji sefesinde. Ine kem görýäňmi? Gyýç edipdir, hyýanat edipdir, falan edipdir. Agzyny dolduryp dolduryp kepleýär da. Otam gulak asyny maňa ýan adama sen haýyş etýän. Agzyny dolduryp dolduryp kepleýär. Hop otam göde sen de ştada süňke ýetýär da seňkide. On sen de janyň ýanýar, gel diýmeli bolýan da otam. Ýogsam men de şu seň aýtýanyň da bolýan. Dogrusy wallahi ýerine şu men şu kitap mutala edip, şu dinden, hakdan, jennetden, jähennemden gürrüň bersem, bu zatda maňa asyl gerek gürrüň däl. Ýöne süňke ýetirýärler. Ýene-de inşallah çäşim göz üstüne inşallah mundan beýläk men özüm başardym ora kä jydap başaramak bilýäň bir adam da bizde bilýäň bu daş däl ýürekden zor sögüp dursalar zor aýdyp dursalar şu wagt palan çogapda biz agzamda on gelip laý bolup şägirtleň zatlaň ýüregini agyrdyp durlar mejbur etýärler ýene saňa aýdýan çäşmi inşallah göz üstüne mundan beýläk boldugyna görä çot agzamaz inşallah çäş Hop, başga aýtjak gürrüň barmy? Özüň kesjek. Hajy ahun birde öz kelläň özüň kes, şägirtler bilen işiň bolma. Näme işiň bar seň öz bileniňi özüň aýt tamam boldy bizde gulak asaýyn. Hemme kişi aýrylansyn, hemme kişi seň şägirdiň dogry aýtsaň. Dogry aýdaňda soňra hemme kişi şägirdiň. Bäş nefer, on nefer saýlap içinden meň şägirdim diýme. Hak aýdaňda soňra hemme kişi seň şägirdiň. Hawa. Nahaýat inşallah men säýim edeýin, çaşma inşallah, çaş. Göz. Hawa. Hak dogry bolanda soňra hemme kişi seň şägirdiňki. Gelýär saňa bir on nefer, bäş nefer beýle şeýle diýýär, olaň kebine gulak asýaň. Näme diýip oturanyňy bileňok, oglum beýtme-de, olaň kebine gulak asma, öz kelläň özüň kes ajagyň. Ýok, musulman dogan, men olaň kebine gulak asamak. Men şu dogry Molla Metin menen Molla Hemzäň şu milletiň arasynda bihut gürrüň salýan, men şoňa gulak asýan, bu beter. Şolar men hop görüp durun, fezada ýaýradyp durun bilýän. Nagada wada, dykgat et. Wada, agamjan wada, biziň peýjimiz awwal Her günde ýüz, ýüz, ýüz artyp barýar, her günde ha. Emma şu şu durdy. Awal ahyr men Alladan gorýan, näme sebäp? Şunýalak pikirli adamlar jamaň pikirini mesmum etýärler. Şoňa jogap bermeseň, etimat aradan göterilýär, gözüňe döneýin. Şo taýdan gerekli bilinýär şi. Şu depilem aýtýan, sen eger jogap bermeseň, türkmen näme diýer, hä wede, aýtýan dogry bolmaly ha diýer. Şu saty biderek bolýar da onuň. Bolan aksa. Ýene inşallah çäşim, säýim edeýin bolýan. Bize sen dombal etýär, indi küllen şu laýyk gözýärimiz dombal edesem de gelen bizarlyk kemberinden şu küllen bir bolmamy ok çykdy kemiň. Türkmen Türkmen näme etýär bilýäňmi? Gulak as agam jan o Türkmen goýun üçin urşýar, sygyr üçin urşýar, tawuk, çüýçe, pişik, ýer, ýurt. Türkmen hemme zat üçin urşman taýýar, därt gelişmän taýýar. Emma türkmen dinden üçin urşman taýýar däl, gynandyk. Türkmeniň ýagdaýy şeýle boldy. Bize bir bu geň zat bilýäňmi? Hanyki dünýeden çyn uruşmakda geň bolmaly. Bir gaş ýerden çyn dogan beren malahym aňyr bäri durup ha dat galyş berle. Hemme kişi oňarýaň da oňarýaň diýerler şoňa. Emma dine gezek galsa aý nädip ketýäň. Baba biziň hakda malahym dünýewimiz ýok ştada. Men jübimden bir zat kiçek bolup duranak, ýa milletden bir zat gazanjak bolup duran. Baba hakyny hak edip durla, gözläp durup bolanak gurbanyň bolaýyn. Ha bolýar inşallah. Çäş. Men başardym inşallah säý ederin. Boljakmy? Sesin de gelmedi onda. Hop. Başla agamjan seni çykarjak bolýan. Ýüzüň ak bolsun, gowy zatlar aýtdyň. Alladan gaýtsyn. Nesihatlaň. Hop. Ýazgylara baraýyn. Eger göze dykgat ediň. Birden-de biri gaharyna bir zadyna bir kelime kofr aýtýar. Birden-de bir ygtyýar bar başyna. Yz ýany toba etýär. Şunýalak adama nikah täzelemekden geregi ýok musulman. Darül Iftadan maňa şu fetwany berdiler. Tane gadym molla ýaşar diýipdir janyna biz mollamyzmyka? Gafur Ferzin geljek bolupdyr. Gafurjan oraya näme diýýär? Gafurjan ene şulardan doldy da gurban bilen. Getiren bu da bir zat diýer. Allah. Assalamu aleykum. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm Gafurjan gawmy? Elhamdülillah şükür daýy. Näce özüň gowmy? Alda tamam atýaňmy? Elhamdülillah şükür daýy. Jan Gafurjan soraň boldumy? Mene mene hajagyn wagyt. Elbetde geljek däldim gujaşym elbetde zandyk bol berdim gelerin diýip şu elbetde peýje feýkden üçin. Jan. Bet bir ýaňky Hajy aga ýaňky garlanyp aýdy-da Hajy aga habary ýok-da o peýjde näme derdeseri bar saňa näme tohile bolup otyr saňa näme geple gelip otyr bulary aýtmaýar bilýäňmi fakat ýene bir zat diýip göre hiç zatdan habary ýok Hajy aganyň. Ýok habarsyz däl o beter habarsyz däl ol ýöne beter güzeşt et ýok bolsun diýip dur o. Eý Hajy aga Hajy ahun bir zat bar-a güzeşt edip ýaňky seň diýeniň ýaly Dege seniň wagty iň gadyr seni juşa kelýele sen senden bir atuw aljak bolup hop ondan sen mejbur wagtyny şur etmeli bolýar. Ondan men ýene bir zat diýjek da Hajy ahun o PJ fake ke gelip saňa ihanet etdi, ýem etdi, o meňki däl diýip özüňe-de aýtdym. Bet indi menke elinden diýdim ki menke elinden sat derse şikaýat ederin diýdim Hajy ahun. Bet bu atlar seniň adyňa seniň adyňy goýupdyr o. Hawa şeýle hawa ýa gördüm üýtgedipdir soňra. Hawa, üýtgedip dur, hawa, ýeme. Ondan ýene bir zat da, Hajy ahun. Jan. Ýaňky olar saňa geldi diýýär, sen ýa olara geldi diýýär, siz bir peýji bir bitarapa geliň, men ýanaklaň peýjine geliň siz bilýäň. Hop, inşallah Tagala näme Hemze doganymyz, Metin doganymyz inşallah bary elmizde bardyr, inşallah gowy degen bir ýerde otursynlar. Belki Allahym şu ihtilaflar aýrylsyn Hajy ahun. Dogry dälmi? Ýo beter gawy Beter gawy. Mende şolary, mende şolary ala sen eger biraz maýyl bolsaň, Hemze mollany, ýaňky Metin mollany eger bu taýa gelmegin kyn görse, gelsinler meniň peýjime, sende çagyrýan, geliň meniň peýjime. Hop, bu wagtda eger imäniň bolsa. Gafurjan wede munazraň jaýy fezaý mejazy däl. Aga, men şu wagt pälwan bolsam, men woleýbolist aga, men futbolist. Mende bir hünär bar, Maňa futbaly gury ýerde oýnan, çemen bolsun, salon bolsun, ammar bolsun, göreşmeli men, sürgüli ýer, sürgüsiz ýer, kedirim bolsun, marta bolsun, öýdeki ýorganşyň üstüne bolsun, men pälwan bolamdan soňram maňa näme parh etdi? Emma fezaýy mejazyda oturyşsaň bu tada bir ses gat bolupdy, bir zat bolupdy, sen kitap görkezmeli, oň kitabyny getirip öwe salmaly, orta daber gerek, daber wagt gerek. Munajamat ugur aga, şulara men ulakam maslahatym, nesihatym şi, Keşde şu biýetramilerini aýyrsynlar, fezaý mejazy aga millete din öwrediň, diýanet öwrediň. Oturyşyk dämi, ine fezaý hakyky gelmeli. Dur hemmesi iki sagadyň üstünde başyň hemme ýygnap bolýar gapursa. Şular bihut şuluk etýärler dogry mantyk. Ýa Ajahan senden bir hassamyz bar, bonwan bir tarafdar. O ýaňky diýen oglanyňy bir hiç onwan laýwa äkelme Ajahan şony äkelseň Bagan diýen bize şoň seň şon o adam eke meselen gelip arabyny hadisi dogry okap bilmän adam nähili ahun bilen gelip bäs etmeli bizä şoňa heýran. Menä höwün birje kiçikje oglum bar o ýemesini goýup durda ýaňky dostan biri goýup dur şu kiçikje oglum eline alyp çö gülüp ber baba bu näme gepleýä diýip. Ho şu keklerini meň kiçikje oglum gülýärä. Ony hajy ahun okulla adamlara äkelme näme meň laýwyma geltde. Aý meni tähdit edýä seni falan eden falan eden zady hem ýok. Hop ol äniň adamlary äkilip eline atuw bermek ajagyň gowy däl. Şu sa şu bernameýi kesen piş äkidip otyryň saly ýeme heý görek gowy şo. Bet ajagyň indi men diýen bir salym bar elbetde gurbanlykdan. Ajagyň şu wagtlar men tedadym kän. Hop tedadym kän. Elan şoň sadaka sadaka berme näme ahun aga wagty meniň özüm mesen hanymadan niýazy bar şoňa. Näme şoň sadaka bermeli diýen ahun şu zehnimde bardy bir hili. Wede Wede gurbanlygyňy üç bölmeklik mustahap, ýagny sogap. Üç bölmeseň, hemmesini özüň alyp galsaň, hiç günäsi ýok, rahat bol. Bar ýogny ýakjara salam. Näme bu atlar hajahun eta gymmat zat bilýäň ondan bir ýaňky mustahap zatdan bir et biziň ýakjalymyzda bolsa gowmykan diýip şo pikir etdim da. Ýene-de ýöne Gafurjan wede hemsaýaňda çalybilmän duran adam bolsa bir ýarym kilo bir lagal bir etiň ysy bir gazanyna aýlanyp bir oglanjyklar hoş eder ýalak şolar ýatdan çykarma inşallah. Ýok biziň inşallah elhamdülillah biz kömek etdik ahyr umuman ahyry ýene ajahyň ahyry kasam inşallah şu Hemze doganymyzdan da Metinjan doganymyzdan da gelsin otursynlar şu muşkili hal etsinler şu jurike meň bilen eren näçe günden bäri biz Metin bilen bäs edip otyryk bolsa hem bir ýeme ýetip barýak bir zada ýetip barýak ajahyň bir ihtilaflarny kän ihtilaflarymyz aýryldy inşallah taala belki Allah seň bilen ihtilaflar aýrylyp Inşallah bir gowy nişeste elmi gurup berkalla bizde bir begendirseler agyn aga. Berkalla bize de bir peýdalary degse. Biz-de şoňa teýýar, fezaý mejazy şulh etmesin-de, aga din, diýanat, ahlak, namaz, hejap, dinden gürrüň bersin-le. Gürrüňiň barmy aga jan, wagan mertmiň, erkekmiň, näme diýen-ä men, haýsy bir zat aýdaýyn ki şoň damaryna degsin. Ba, geliň oturyşyň halas ediň-dä, seniňki alyp barýan amanlaryň dogry däl diýýän näme, indi hemme Seýfiýe doganlarymyz bar. Molla Hemze inim ussatlyň mazatlyň gel otur şeýle tökedeliň da. Millet bilsin aga alyp barýan dogry däl millet bilsin aga millet siziň ýüzüňiz üstün. Kebi ýok gürrüň ýok. Mundan Hajy ahun hemişe men ýanyma saklaň men peje feýkim ýok hop bir wagtlar gelip ihanet etdiler meň üstüme sürmäňler bärhal men aslan peje feýkim ýok o bir däne geldi inşallah ony hem men saryky meraje kaza inşallah şenbe güni inşallah ony peýgir edermen. Şu gün ol gelende aňyrdan Gafur Ferzin bolup gelip maňa sewip geldi men derrew bildim ha özüň iberdim ha sen-ä Gafur Ferzin däl sen ýalan aldapdyň diýip aýtdym oňa. Ol Gafur ýaňky ýaşulular hem pis pis ýemeleri bir asyl adam agzyna geljek gep däl hili zatlar aldy enşallah men hemmesini gowja edip bir em etdim jemawer etdim inşallah taala men şenbe güni inşallah peýgir ederin dostlama da bary bir amniyeti tarapdan inşallah olarda zeň urdum olara da inşallah kömek ederin diýip gol berdiler. Bolýa Gafurjan. Bolýa jagym. Bolýa bolýa salam aleýkum. Bolýa. Aleýkum salam. Jazakumullah. Wagt meň elimden çykdy, näçede başlandy bilmän galdym. Hawa, tada bir geçen jelese bir ýagdaý boldy, bilýäňmi? Şi live-däki oglanlaryň biri Gökleň çoglandy diýip, şol Gökleň musulman doganlarymyzy bir ihanat suratynda kepledi. Men-de muňa sözüne gulak asyp durun. Käwagt sen biriniň ýüzüni gözläp dursaň, hawasyň başga ýere gitmesi bar. Hulasa men şoňa tezekkur bermek barahym meň zehnimde gelmedi, bolmady. Hulasa ola men şu Gökleň musulman doganlygyndan mäzeret haýy etýän, ke şo musulman doganymyz şeý diýende, şoň yz ýanyna Şoňa bir tezekkur bermeklik barahym menden bolmady, siz meni bagyşlaň, hutaýy meň tarapymdan boldy. Bütün musulman doganlarymyzam boldy. Ol ata bir gökleň, ýomut, ata teke bir zat diýip barahym atyş jemde zatda bir bir zatlar bar diliňe alyp bir gowum da bu türkmeniň öz bölegi. Şo suratynda bir halatlar ki ýürek agyry bolsun musulman dogan Bu zatlary etmeli däl. O bir tarapdan-da bolsa biraz-da ýüregi-de giň tutaýynlar. Şu wagt biz-de şo şu ýomduň arasynda ýaşap gezip ýatdyk. Hulasa garynjyk musulman doganlarymyzyň üstüne nagadar-ha dessanlar ýükläpdirler. Şu garynjyklar kyn görüp duranakka şuny. Biziň öz ýolumyz halýanymyzda ýolmulaň barsy hojalaryň ýarysy ýaly. Näme diýdigi? Däli kellesi ýok diýip aýtdygy. Biz-de kyn görüp duramzak dogruslary. Taýpa-taýpa bolup kyn görüp duranak. Onça bolman açyk ýüregimiz giň tutaýly o bir tarapdan inşallah. Mabada biriniň ýüregini agyrdypda şu suratynda başga bir gowy masgara etmeklik ýa bir kesirşän etmeklik bu zatlar eslem dogry däl musulman doganlar. Musulman dogan öz dostlarymyzyň birini getireýin. Näme diýip göreýin. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Elhamdülillah gowman. Ýaş, ýaşmy halypam? Jan Pälwan. Elhamdülillah. Menä dogrusy Kamil live-da ýokdum. Bir daşarda iş boldy. Haýyş etdim. Bir e, mehmanlaň geldimi? Ýok, mehman gelenok. Zarfa meýara-da öwretjek diýip durdy. Ýok, ýok. Zarf bilen meýara öwretjek heniz gelmändiň. Bolsa mugallym Metin musulman doganymyzam ki, şo meň kitabymda şu forma hyýanat edipdir diýip dur. O-da gynansak-da gelmedi. Sen soraň bolsa aýdaýaryn. Oham indi şi şu hyýanat diýip aýtýar bilýäňmi? Hawa. Şu kysmat eke indi kesdi diýýär, derhal eke indi özi-de şu çagajygyny okyýar. Men download edip gözledim-da. Şu fetawany. Göze şitady diýýär, ejaza beripdir. Özi indi kesip duň edamajygy bar-da bilýäňmi, şony bir açyklap berseň. Hawa-da, gürrüň meň kitabymyň tene. Meň kitabymyň inäle kem men soraljagyndan habarym bolanok, derek düşünip sorasaň diýip durdum. 219 sefesinde şi Seýfiýe musulman doganlarymyzyň şu gygyrmasy, çygyrmasy, bagyrmasy, şu form bir beýläk-şeýläk urnup ýörmekligiň dogry dälini hakynda Fetawaý Hindiýeden Kitabul Kerahiýetden bäşinji jildinde 319 sefesinde Reddul Muhtardan Kitabus Salat şu suraty getiremde Molla Metin musulman doganymyz bu ybarata hiç zat diýmedi. Şomuň barlygyndan habary bar. Ref'us sawt inde sema'il Kuran wal wa'z mekruhun. Gygyrmaklyk, çygyrmaklyk Kuran eşdeňde, wagyz eşdeňde bir günäkärçilik diýipdir. We ma yef'aluhu ol bir zady etýänler ellezine ýedde'unel wejde wal mahabbe biz muhabbetimiz bar, jezebämiz bar, ýedi bir zadymyz bar Hudaýa diýip gyk-çyg etýänler la asla lehu diýanatda muň asly ýok, sahaba etmäpdir, tabein etmäpdir, Tebi tabein etmäpdir. We ýumna'us sufiýe min ref'is sewt we tahriqit siýab. Olar eken sofy men üçin gygyrýarlar, çygyrýarlar, hulasa köýneklerini ýyrtýarlar, olar şerigat boýunça gaýtarmaly, ejaza bermeli däl diýipdir. Reddül Muhtarda gelen gürrüň musulman doganlarym, inälekem musulman doganymyz bar ahym ştada muny agzamadyk geçdi. Gelip tada ýene Fetawaýy Hindiýäň bäşinji jildinde 352-nji sefesinde ştada inälekem Hindiýede geligini Es-sema' wal-kawl war-raks Sema diýenler şu suruthany sufiýa diýilýär. Towsukda bir suruthany bar. Has bir suratynda şoňa sema diýilýär. Warraks diýenleri näle kim Redil Muhtardan okyp. Raks diýenleri näme? Ellezi yef'aluhu el mutasawwife. Ol bir zat ki şu zamany men towf diýip berelde etýänler fi zamanina biziň zamanymyzda diýipdir. Haram onşa diýipdir. Şolaryň etmegi haram. La yejuzul kasdu ileýhi wal julusu aleýh. Şolaryň ýanyna barjak diýmeklik we baryp şolaryň ýanynda oturmaklyk Şu külle marahim suratynda haram diýipdir, Wel gina wel mezamin sewa sewa diýipdir. Şol adamyň oturmak gyjak, dutar, gitar, akordon bilen des-deň oturşan ýalak hiç bir parhy ýok diýipdir. Onsoň ştada Metin musulman doganymyz näme etýär ştada bilýäňmi? Ol okan bir iş edipdir. Inere kem göde diýýär. Men-de şo filmi gödedim-da. Ştanyň yzyny okyma. Yzyny diýse nokta urupdyr diýýär. Yzyny getirmäpdir diýýär. Hop, yzyny men getiren bolsam ki, öňküden-de beterräk bir teleki ýagdaý orta gelýär-da. Yzyna getirmedigiň elleti näme? Çünki men ştaby şoň haramlygyny elam etmeklik, yzyndaky gürrüň näme? We jewwezehu ehlut tasawwuf diýýär. Sofular şu gygyrmaklygy, çygyrmaklygy, zat etmekligi diýýär. Ene musulman oňa-da şu hendiýe şu. Tamam türkmen sähraň ahunlary şu kitaby kabul etýärler. Şu hem bäşinji jildinde, 352-nji sefesinde şu soflar iki şuň gygyrýarlar, çygyrýarlar. Bulaň delili barmy? Onda delili bar diýýär. Delil näme diýýär? Aýa delilmi, delilmi ýa delil näme? Şony açyklaýar bu sada. Men ony yzyny getirmedim. Şol da bir şübhä jogap berýär. Şularyň külün dogry dälini aýtdyr. Hatda şol filmde-de men gördüm, şularjan getirýänini. Bagan adam şerm etmeli şoň ýanyndaky oturan iki däne molladan. O biri hop meň inim Sadyk garaçy. Olar zatdan habary ýok oturan ýerinde. Emma şo iki gapdan ek oturan marahym şo syrahatyň şondan habary bar. Onda-da marahym şoňky täýde edip otyrlar. Ine rakem ştada gelýär-de o-da, we jawwazahu ahlut tasawwuf. Sofylar diýýär şu gygyrmaklyk, çygyrmaklyk diýýär, jaýyz bildiler diýýär. Wahtajju bi fi'lil meşaýyh min qablihim. Hop, muňa delil gerek. Ony geçen öwliýalar şeýdipdir diýip aýtýarlar diýýär. Kala aýtýar, we indi meň ýanymda. We sahabe fetawaýy hindiýe, şu bir ulamaly bolup ýatypdyrlar-da, şeýle dälmi? Şu meň ýanymda, ennemä ýef'aluhu, şu zamanyň toblarynyň etýän zady, gaýry ennemä ýef'alunehu, ol gadym öwliýalaryň etýän malahim suratynda bir jeribesi bir zady, gaýry ma ýef'aluhu haula fi zamanihim, Biziň zamanymyzdaky sofylaryň etýän işi ýalak däl o diýýär. O gadym öwliýalar bir zat edipdir, Awarul Maryfda falan o beýle şeýle gelipdir diýipdi. Olar delil delil sunjak bolýarlar, o delilden delil bolmaz diýipdir. O näme forum? Şon diýýär, Fe inne fi zamanihim şolaň zamanynda, geçen öwliýalaryň zamanynda rubbema gahen diýip aýtdygy. Rubbema bolsa bar bar bolýar. Rubbema bolsa gahan ýunşidu wahidun şi'ran, biri şeýer okaýardy diýýär. Indi hopçudan gyzyk bolsa biri şeýer okaýarmy? O-da geçen zamanda öwliýalaryň etýän towçulygynda bir suruthany barmyşdyk, bir zady barmyşdyk, bir jelebi tutup bir zat bolýarmyşdyk. Şo zamandaky edilýän iş bilen şu Seýfiýe doganlygynyň etýän işlerini arasynda parh etýändigini aýtjak bolýar. Näme diýýär o-da? Fe inne fi zamanihim, o geçen öwliýalaryň zamanynda rubbema gahan Ýunşidu wahidun şi'ren diýýär. Biri bir şeýr okaýardy diýýär. Bulaň biri şeýr okaýanok. Bular bir jemaat bolup şeýr okaýarlar. Ondan soňam näme? Ýunşidu wahidun şi'ren. Biri şeýr okaýardy. Bular desi-jemi okaýarlar. Rubbema gahen diýýär. Bular hemişe okaýarlar. Bular fetwa gadam-ba-gadam fark etýär. Rubbema gahen o geçen öwlüýalaryň wagtynda biri şeýr okaýarmyş. Bulaňky her hepdede bar. Ýunşidu wahidun şi'ran bir adam şeýr okaýarmyşdyk diýýär. We bular desi-jemi okaýarlar. O hem näme? Fihi ma'nan Yzyndaky hat owadan şuna hawa. Fihi ma'nan yuwafiqu ahwalahum feýuwafiqahu. Olam şoň öz ýagdaýy ýüreginde ýagdaýy bar şo towfyk gadym öwlüýanyň şu şeýr şoňa görä bir muwafyk gelýärmişdik. We men kana lehu kalbun rakikun iza semi'a kelimeten tuwafiku ala emrin huwe fihi O bir ýüregi ýumşak adam şu şerdäki bar zat bar hem şoňa özüne muwafyk gelende rubbema yughşa ala aklihi diýýär. Birden diýýär aklyny özünden aklyndan çykan ýalak bolup, aklynyň üstüne perde örtülen ýalak bolup, öz bir gaýry ygtyýary feýekumu min gaýri ygtyýarin diýýär. Ýaňky adam birden gaýry ygtyýary turaýan bolmaly. Şu başdan soň gaýry ygtyýarymy? Şularyň turmaklygynyň ygtyýarylygyny sirlenip-sirlenip töweregindäki adamlary ýüzden 99 depelänok. Şoň tirlenýäniň ygtyýarylygy şondan ne belli. Aklyny bilmez ýitiren adam, aklyndan çaşan adam, çyn jedele giren adam hiç zady bilmez. Depeler geçer gider musulman dogan. Bulaň ýüzden 90 noktasy şeýleje tirlenýän adamlaň arasynda. Ozam we tahruju harakatun minhu. Şondan bir hereketleri çykýar. Min gaýri ygtyýaryn diýýär. Bidun ygtyýar o-da. We zalike mimma la ýustabadu en ýekune jaizan mimma la ýuqadu bihi. Şeýle bir zat gaýry ygtyýary bolsa, bir bir wagtda käde-käde bir şeýr okaýanda şeýle bir ýagdaý orta gelipde, şeýle bolanda diýýär, beýle bir zat tutunmalysyz. Hudaý şalta şony tutmasyn, oňa günäkärçilik bolmasyn diýýär, bu bir akyldan daş däl diýipdir. We la ýuzannu fil meşaýyh. Ol geçen öwlüýalar hakynda güman edilmesin. Ennehum fealu misle ma ýef'alu ahlu zamanina. Biziň zamanymyzdaky sohbet edip berenlerinden bular bilen olar deňeşdiräme? Olar näme bolan? Biziň zamanymyzdaky näce? Min ehlil fisk diýýär. Biziň zamanymyzdaky sohbetçiligiň jematy mundan nagadar ha fasyklar bar diýýär. Fasyk diýip aýtdyk, ana men saňa aýdyp bereýin. Fasyklar bar diýýär biziň diýýär şu şu zamanyň sohbetlerinde jelesesinde diýýär. Wellezine la ilme lehum bi ahkamiş şerg. Bularyň tutan guran jeleselerinde diýýär, şerigatda diýýär, könem Alym adamlaň diýe köpüsi bilmeýän adamlar bar diýe. Şolar gelip şu jeleseni tutýarlar diýe. Onda gelip diýe muny diýe. Olary deňeşdirmeklik diýe. Bu da dogry diýe. Indi şular iki däne gürrüň bar. Men sen şaý sorajak dogruň özüm açyklap beren o-da. Şaý pir diýsin da o indi sofi doganlary pasyk diýip aýtdy. Men aýdamam pasyk diýip. Pasyk diýip kime diýilýär o-da iläli eken. Şi ýaňky Marhul Kuran. Awwalky jildinde 210 kilen sefesini bar döwede pasyk diýip kime diýilýär? Pasyk diýenleri Hudaýyň aýdanyndan, şerigatyndan, hökmünden çykan, dinden çykan däl, hökmünden çykana diýerler. Pasyk diýip wede kesi ki murtekeb günah kebireyi başyr. Bir günah kebire murtekeb bolsa, gynansak da şu wagt şunuň jelesesinde in heme sakgal syryk bar. Ki günah kebire hiç bir şek ýok ýani. We tobe nekerde başyr. Ýa bir enjamy günah sagyry israr we bon muhtat başyr. Şolaň jelesine barýan adamlar Hanefi mezhep boýunça Mowludhany keşile okaýarlar, tagam meýiti keşile iýýärler musulman dogan, bular aslan dogry däl. Şoňa der istilah fukaha fasyk namidi meşebet diýýär. Ozam şo taýdan görde şulaň jelesini keşiň jelesi tutdurlar näme diýip dur nädekem? Min ehlil fisk. Ehli fiskden bulaň jeleselerine bar. Wellezine la ilme lehum bi ahkamiş şerg. Şerigatyň hokmyny bilmeýänler bar, görseň selle bar ahim tüwelemeden hawa. Şo sura sakgal tüwelemeden Emma aga gelýärler laýwynda bir kulwalla many ätýärler başarana. Şoň şol adamyň köpüsi sof men diýip otyrlar. Şolaryň köpüsinde ylym ýok. Dogrusy Nahum molla bar. Onuň musulmandan öde şu taýda aýtjak bolýanym şulaň şu edip duran işi ke ketabymyň öwün adyn marahym bu da kesipdir falan edipdir diýýäni kesýän özleri gyýçy etýän özleri wagam sen marahym aýtýan çyn bolsa ine fedaýy hakyky gel akşam şoňa oturşam ýene bu taýda ýürek gynandyrýan bir zat bar bilýäňmi musulman ulama türkmen doganlam we siz seýfiýe musulman doganlam we de men siziň hiç haçan ýamanlygym ýok seýfiýe doganlar we de şi hendiýe şi şi meň atam molla kadyryň kitaby de ha şi şi amallahyň ýazan zady de Şu siziň alyp barýan ýoluňyza inänikem sirahatan haram diýip getiripdir musulman dogan. Şuny bilýäňmi? Haram diýip getiripdir bilýäňmi? Onuň siz içinde dolanan wagtyňyz bolmady. Toba edamyz wagtyňyz bolmady. Baba, bir ýalňyş ýola biri Afganistandan getiripdir-da, ýalňyşmyş agajan dolanaň da. Yza dolanyň, wallahi men siziň özden çep etýän. Waý bahal ol ahunlary köwede, Kemali ahun tagtyrlary, Emjed ahun tagtyrlary we Ahmet ahun Guramur tagtyrlary Siz iki geldiňiz, üýşdüňiz, näl eken, bilmän edipdirsiňizmi? Düşünişmän edipdirsiňizmi? Halar eken Hendiýe, barda oky, sefesine çenli men aýtdym, hemme zady bellije, siz dogruja Henefi mezhep boýunça haram edip duran adamlar täýit etdiňiz. Haram edip duran adamlar bilen el birlikde gol berdiňiz. Ki näme biz Amanlahyň maly hem ýykjak diýip. Men ýykylar, men göm bolar gider, ol Hudaý Tagalaň elindäki zatdyr, siziň aýdanyňyzdan boljak iş ýok. Emma geliň eden işiňizi öwrüp alyň. Eden işiniň ýalňyşyny öwrüp alyň musulman dogan. Siz Henefi mezhep boýunça ýaňsam sadaja gürrüň jeldi penç bar okyjak bolsaň okyň. Men kitaby dogry düşünmeýänmi geliň maňa düşündiriň. Ine eken men şu beren ybaratym Kale rahimullahu taala Es-sema'u wal es-sema'u wal kawlu war-raksu ellezî yef'aluhu el-mutesewwife fî zamanina haramun la yejuzul kasdu ileyh wal julusu aleyh we huwe wal gina wal mezamir sewâun Meň ýazan zadym däl. Siz dogruja tawşyryk at bilen haram edip gelen adamlary geldiňiz täýit etdiňiz Hudaý saklasyn ertir kyýamat güni şuňa näme jogap bermeli? Şu wagt dolanyň. Wallahi ýörne men siziň özüňiz üçin etdim. Şoför musulman dogan. Bilaň etýän kefi o taýda men gat edipdirin falan edipdirin. O taýda bir şöbhä jogap. Şo men haram diýen zadymy. Ol öňküden de sizi gaýymlapdy. O da bir şöpel jogap bersen kitapda uzaga gitjek diýýär hem otasyn şo zamany özüm bilip getirmegiň goýdum. Täze şol Akmaz ahun tanydyr sen munazara edemizde. O da sen şuň yzyny özüň şo zat düşündirip berdi bak şoňa da şo. Hop, başda etjek gürrüň barmy şuňa? Şuny bir köketjek bolum ussat sen mundan habaryň ýokdur. Ke Näme boldy? Estoýy goýupdyrlar-da bilýäňmi peýje in dota fitne ger der turkiýa sährara guzareş we mesdud kunid ez hemin hala şuru kunid indi näme elden azat gelmeýä garşymda sen munazara çagyryp duň laýwa deke çagyrýaň başaranakla düşýäňmi Ýöne meň inşallah maslahatym şeý. Aýda. Indi gelipdir şuda ahyrky etjek işleri guzareş we mesdud hol günde bir bilmeýän ikindiräkdimi Şu dos oglunyň ýany baramyzda agaýa Nebit laý goýupdyr, şu taýda pahyr hala ýogaň. Şol agaýa Hafyz ýolma, haýyş etýän, el çek. Haýyş etýän, el çek. Sen Men kän dostlara aýtdym da, men kän dostlara aýtdym, aga, Hafyz ýolma küllen malyny, janyny ýolda goýupdyr, diniň ýolunda goýupdyr aga diýdim, sen. Bula gelip bara 2 gün, 3 gün da gelip Seňe meselem bara wagtyň berip bara meşgul etjek, ýa fikriňi harap etjek. Bir näçe gün başarjaklar, soňra pys hemmesi ýatýar şulaň. Şoň behterin işe şeki ulamalaňyz gelsin. He, şu e, ilmi ba bolsa bilýäňmi? Şu ýoldan gelip ýatyraň da muşkil ýok kim. Inşallah mundan bile biz de bir zat edeşýän. Ýok bolsun şundan gürrüň mundan bile. Bir zat diýse, adyny tutmajak soraberiň mundan bile. Şu gürrüň ýok boldy şundan gürrüň. Aga, jüretler bolsa gelsin otursynlar. Millet de ýadaly dogrusyna, bilýäň. Men de milletiň göwnüne degesim gelenok, nahak. Görseň nagadyr musulman doganlarymyz şu gününden gadyp bilen dinden gaýtan zede otarýar. Sizden de men haýyşym şi, agaçdan laýlar bilen şereket etmäň, zat etmäň. Eger siz ýaly ähli takyk olarla barsa, noktasyny alyň, geliň menden soraň inşallah men kitabym bar ahim öz Hani himmete göre açyklap ben taş köpeli inşallah. Näce inşallah. Ýok, sagan gawy kim şu bir akşamdan soňra jewan oglan bardy, bende Huda molla. Men şo da aýtdy da bilýäňmi? Bular hedefler şo diýip. Kän adam aýtýar kim ýöne hop aýdanlaryň beter gawy. Bihyal bolmaly, işiňde bolmaly, bilýäňmi? Birden diýýän mesjitde bir kitap gördüm, şunda bir muarrif edeýin diýdim, Ahlak-y bed we rahay dermany an. Hakimul Ummet Mowlana Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh ýazypdyr. Bu da bende Hudaly birden okyjak bolsalar, istifade etjek bolsalar, şonuň laýwlarynda beter biş ez het ensaniýetden çykypdyr mutessefana. Hop, bu da bir rahaý derman inşallah okyjak bolsalar inşallah. Bolýa inşallah mundan millet biz bar ahim säý edeýli aga şul adamyň üstüne hatly gyrmyz çekeýli bular indi millet de tanyp bardy nämelerine bilip bardy näme diýse diýsin şula men mundan beýläk haýsy bir zat sorasala inşallah siz şulaň adyny tutmanjak men de mundan beýläk wah janym da ýene bir gün iki günde de ahyrda men mejbur etýärler men inşallah nihaýat säýim eder sizi men haýkyryň aga şundan beýläk şunda hatly gyrmyz çekeýli millet de tanylar hem de öwel mende Agzamaýyn ýok bolsa şu musbet telegram içinde gidibereyim. Boljak. Ussat sen gaýdyp o jawaby iberip duň ahym bulaň zatlaryny bilýäňmi? Hawa. Şol wezahete kitap diýip şoň jawaby şonda sen gaýdyp bara bular hem meşgul edip zady galdyryp dular bilýäňmi? Hawa şeýtýärler, hawa şeýtýärler. Mudam da ohm aýdanlaryň behterin zat agal weleşkon küllen laýalaryna girmäň goý her nämesille. Başarýan bolsa gelsinle. Boldy ussat elden almasyn. Allah jazaý haýyr bersin. Salam aleýkum. Doganym gazy meni bagyşlaň. Öz niýetimden özüm habarym bar. Başarsam 199 Live gelmekem ýatydan soňram üşüge utup açdym soňram iki rekat jüdegen ibn namaz okyp niýetimi dogrulap ýalla bilýän zadym ýokdur hemme bilýän sensiň diýip Dogry adam öňüne çykarawer diýip bar hulasa bir ýalny sen kabul edewer diýip gijäň bir wagtyny ýok men şo näme işi bar. Nämäň indi biz işi bar. Agar wagan dünýäň ýüzünde bolmagy bolsa ýoly bidä musulman dogan. Dünýäň ýüzünde boljagyny aňsatjak. Bir adam dilewarlyk berdi Hudaý sen maňa-da beripdir. Ýolma taýfada ulakan taýfa garpyz da ýarsan içinden ýolma çykypdyr diýip. Nirekde barsaň bar gözüňe döneýin. Sellem bir gapdan şeýle toknakalym bar ahym. Auzubilla bismillah diýip bar ahym ondan oňa sadakalara aýlanyp berme 50 pahyr gurup bilýäň. Ýöne inşallah men ol adamlaryň adam ister. Hop aý faktor getireýdi. Awzatlar soraýandyr. Inşallah mundan bile şeýder. Allah nesip etse. Salam aleyküm Ahmede. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Ahmede gowmal. Elhamdülillah. Maşatjan sag matyňmy? Gowy elhamdülillah. Özüň gowmy Ahmede? Gowy. Ahmede. Bagyşla, geçen sride men sowalymy tapmadym-da. Onam basym çykamda şo boldy. Şu gurbanlyk Murat ahunede şu gurbanlyk gelen günleri şu gedaý kän gelýär et almana. Hawa. Indi dahyl şer beter bolýar-da. Hawa. Şuň berimi näce bolýar ahunede? Wede Ahunede başda men teswirim başda ahunede teswirim men beýle aýlaýyn bir gyşarjak muga. Teswirim aýlaýyn. Bolýar bolýar. Başda. Bolýar haýyş edýän. Wede gynansakda olar ýeke türkmen il arasynda et diýip gapy-gapy aýlanýarlar, çyla ýüzden 95-si şaýt ondan kärrägi. Bular bir ekip bular. Bir jemaat, bir maşyn, iki maşyn oba girip çetine, çetine, bir çetinden et ýygnamany üçin girýärler. Düşünip bilýäňmi? Otam-da satýarlar. Otam şolara ete et bilýäňmi? Şoň gara süňkünde berme. Sen kowun gapydan bilýäňmi? Bar, işle diý. Şoňa-da şerigat boýunça biri gapydan dilenip gelende, biz şoňa bermeli zadymyz bar. Ýa şoň ehtiýajyny bermeli-dä. Mal ehtiýajy barmy, nesihat ehtiýajy barmy? Ýogsa indi jawan oglan özi, men adamy jawan oglan gördüm, maňa elini ters Ahmedi bagyşla, Ahmedi bagyşla, bular pul almaýarlar, fa et alýarlar. Pul almaýarlar pul berseň. Bilýäň o-da. Hawa. Sen pul bolsun fark etmeýär. Maňa arada men birden jawan oglan bar, ahyr men meň özüm pul diledi. O men bazusyndan tutdum, gardaş seň bazuň meňkiden ýok ine işleň aňa sen diýdim. Şoparym Maşatjan bula aňyrdan gelýär, bula tajyr, bula şowma gazanç etýärler, pul almaýanlygda bahana, eşidýäňmi, be hiç onman şolara hiç zat bermäň. Berjekmiň, eşidýäňmi? Arap köne kek gelýände öle görseň manasyň haýsy milletdendigini belli. Berjek bolsaň, şu elhamdülillah wel minne, näme diýdi, ine hem özüňiziň çalynmaýan ýerem bar, hemsaýaňa gerek bolup durka, töwerekden gelenini bermekden. Eger şolaň aňyna gelen muhtaç da bolsa, bula muhtajrak musulman dogan. Gapydan gelene ýüzüň turşup ýere baryp durmaň, hawa, emma süýjek bir nesihat beriň, git işle bally gardaş diý, şol gawlukdan ýol salma inşallah. Hop, başga hemmämizden. Agnede onam ýende bir şi ülede bir ýaňky jeňgeli diýip bir sygyr barda keňreşik bir zat aý bir tokly heýkel toklyň bäri ýany. Hop. Şu de indi jozy üle bolup bilýän Agnede bir ýedi bolsa nefere 5 kilo et ýetjekkä mundan. Şerigat ulakanlygy kişiniň üstüne, ulakanyň üstüne fazylet bar, semiz bolsun, gawy bolsun, ulakan bolsun. Kiçjik bolsun, iki ýaş dolup üç ýala giden bolsa, muşkili ýok. Bilýän adamlar şony dişinden dadyndan aňlaýandyrlar. Iki ýaş dolup üçe giden bolsa bolýar, ulakan bolsun, kiçjik bolsun park etmeýär. Hop. Ahunady ýaňky mazat ýaňky zenanaňa ýaňkysyny aýtdyň. Ýöne bir Ahunady bir sowal ýende oglunda ýazyp berdi maňa sowal etdi-de. Bir adamyň öýünde zenana indi 20 mysgal mezende gyzyl ýok-da, ýöne çaljak adamsy. Bolabilýärmi? Nämesi bar? Indi gurbanlyk çaljakda. Ha. Zenanasynyň adamsynyň bary. Weli zenanada meselen 20 mysgal meselen ýaňky aýtýan gyzylyň ýok. O hetde mal mülki zenanasynyňky ýok. Şoňa çalyp bilýärmi? Hawa da düşmän duran adama çalmaklyk ulakan sogap. Aha. Oňa gürrüň. Hawa. Çalmasa günäsi ýok, çalsa ulakan sogap. Olam ahun näde ýene bir saat. Ha. E, şu bir öýde bir ýa-da ýok da, 3 4 2 hana bardy bolýar. Ene, ata, hulasa, gaýynata, gaýynene. Bularda da beze mali hemçi zat ýok. Bularda bir hanabada da bolsa ýok bolsa çalmak gerek ýa. Şeýle dämi ahun näde? Hawa şeýle hawa. Haýsy bir hanabadan ýogy bolsa, çalsa sogap, çalmasa-da aýby ýok, hiç bir günäsi ýok. Ahy näde bir başga bir ýurtlarda şu namaz okaýanlaryna astinkuta markdar labas bilen okaýarlar. Astinkuta markdar özde bir nebeşdesi bar ýüzünde. Bular muşkil bolup bilýärmi ahy näde? Eger şo markdan yslamyň tersine bir zat ýazylan bolsa o dogry däl. Ýok sadaja mark bolsun bir hamana haýsy bir şerketiňki bir zadyňky ki şoň özünden üçin gurýarlar. Gaýry yslamy bolmasa muşkil ýok. Elbetde bir zat bar anda janly zat bolmaly däl ýöne. Janly zadyň äkli adam bolsun heýwan bolsun ola bolmaly. Eger ehýananda bolsa şoň kellejigine maşyn ýörtmeli aýyrmaly şoň. Kellesini aýyrmaly. Ahun näde ýene şu gurbanlyk Nuretdin bir gurbanlyk goýun ýa mal aýagy döwlüp ýa meselen ýene kör bolsa bolmaýa aýagy döwülse bolmaýa diýä şoň nähetde baryp bilýä şu aýagy. Bir süýreme bolsa şon Asyl şy ki bir aýby ki şon aňyrdan almana gelenlerinde şon aýyp bilinýän bolsa aslynda bolmaýar da. Şu wagt bir an goýun biçipdirle bilýäňmi? Biçipdirle aýyp bilinmeýär. Şu gulaklary çüri Hudaýtalaň ýaradany. Aýyp bilinmeýär. Şahy döwlüpdir, düýbi görnüp duranak, kän aýyp bilinip batanak. Aýagy döwlüpdir ýöne aýagyny basyp basyp ýörüýär özi bilýäňmi? Şonda bana hem irat ýok. Şon ýalaklara ejaza baý. Eger aýagy döwlüp aýagyny basman ýöne gögüni saklap üç aýakdan ýetýän bolsa, onda dogry däl çalmaklyk. Eger aýagyny ýere basyp öz damak çaljak ýerine gelýän bolsa, irady ýok çalanyň, dogry. Ahunäde indi biri üle goýýa öz öýünde goýýada indi barýa ýedi neferden pul alýa näçe gün öňçäk pul alýa aga nefere meselem bir million bäş million pul alýa bir-de bir gün öňçäk ölýä ülesi. Ha. Munda tarapyky üle goýýan adam e, bula bir mal köketýär de öňçäk. Bir mal köketýär juwany närýä matda. Indi mal ölüpdir bir gün öňçäk, hala merizläpdir, bärana ýitipdir, ölüpdir hulasa. Indi şuňa şoly näjiräk mun bilen sazyş etmeli? Şoňa görä mala bermelimi, şu saýza bermelimi? Hawada dykgat, eger Şola şol öz barahym niýet eden malyna inşallahyny aýtsada bilýäňmi? Inşallah şu gurbanlyk diýsä, onda hiç zat ne baýyň hakynda zat bolýa, ne garybyň hakynda zat bolýa. Elbetde, ştada bir gürrüň bar, baý bilen garybyň bir parhy bar. Eger şu mal haman alypdyrlar, inşallah Hudaýtagala nesip etse gurbanlyk diýip goýsalar, ölse, Ýitse bir zat etse hiç zat gerek däl. Çalsalar çalarlar ýa çalmasa çalmapdyrlar. Emma eger baý bolup goýuny bir zady ýitse bir zat etse bu-da şu gurbanlyk etjek şini haky nyşan eden bolsa baý agaňky ýitipdir ogurlanypdyr gidipdir oň irady ýok. Emma eger garyp Garyp suratynda bar ahym, palan goýuny men çaljak diýip niýet edipdir. Bu-da ölüpdir ýa suratynda bar ahym, ogurlanypdyr. Şoň hakynda iki däne çalmaly diýen gürrüň-de kitapda bar. O näme diýip garyba zerer berdiň? Garybyň gürrüňi şi bolsa, garyp boýnuna wajyp dämişdik. Baýyň-a boýnuna wajypmyşdyk, şuny çaljak diýipdir, bilýäňmi? Garyp wajyp däl zady öz boýnuna wajyp etdi. Bu wajyba elden gitdi, ýene birini çalmaly diýdi. Elbetde, ýeňil fetwa şi ki, garyp bilen baýyňkyny deň edipdirler. Ölen bolsa şoň ýerine birini çalmaly diýipdirler. Fetwa şoňa ýene. Ahunede men salymy düşündirip bilmedim näme? Men meselem üle goýýan gurbanlyk ýedi neferden muň içinde baý-da bar garyp-da bar. Hawa. Indi işiň içinde baý-da bar garyp-da bar. Indi gelakadan indi men üle satypdyryn-a bulara falança gymata. Indi meň teklibim şulara şu şu endaza sygyr äbermelimi şulara ýa bir endaza Meselem madda köketipdir näme Indi meselem närä berjek şular? Ýa närmiş madda ber. Şolara näme etmeli? Şu men saryny aýdyp bilmedim näme? Göze sen soraň odan düşündirip başlamandyň, bolmandyň. Göze şu wagt hamana ferezen nefere 7 million bizden biri pul alýar. Hop. Hawa. 7 million bizden biri pul alýar. Näme etjek diýe, men mal aljak diýe. Bu taýda şu aljak diýip duran adam biz wekil etýäs. Eýni şu 7 millionça bize bar hem şol gurbanlyk müle alyp bermeli. Bula bir gürrüň. Eger öz maly bar bolsa, çaljak, ýa satjak adamyň öz maly bolsa, ine mal şu diýip köketmeli, gyýmat goýmaly, nefere näçe ýetýänini belli etmeli, mal-da şulyk belli bolmaly. Mal ýok, onuň görmez ýerde mamla etmek dogry däl. Ýok, mal köketýär-de, mal şu mal diýýär, köketýär. Şo mal ölýär bir küçük öňçäk. Şo zanda ýaňky aýdýan dawa-da, mal eger ölen bolsa, hulasa şoň ýerine eger inşallah diýmedik bolsalar-a, garybyň-da boýnuna, baý sen ähmiýet çalmaly-da, garybyň-da boýnuna ýene birini çalmaklyk wajyp bolýar. Ýok, inşallah nesip bolsa gurbanlyk diýen bolsa, bu-da ölse, garyp çalsa sogabyny alar, çalmasa-da günäsi ýok. Ahu näde onam şi ülede şu böleşilende şi sygryň kellesini gyýma turýarlar şu zada galaba bolan jaýlary eşiden zadym gören zadym gelýärler ýedi neferiň arasynda şuňa diýýär 70 müň tümen diýýär şu sygryň kellesini tikeläp bölüp bolmaýar ýedi bölüp bolmaýar sygryň kellesine Ha. Galaberdi. Onam gelýär aga, her kim aljakmy? Meselem, mysal urýan, 70 müň kömük ber, her gaýsyna 10-10 berýäň. Şu sygryň kellesini tarap alyp gaýt diýýär. Bu dogry bolýarmy? Muşkil ýok bu tada. Muşkil ýok, hawa, muşkil ýok. Aha. Ahu näde ýene-de şu albom diýdiň ýa äksleri komodda goýsaň-da bolýarmy ýa fark etmeýärmi? Bagan aýyrmalymy hemmesini albom äksleri? Kol öýden külden çykarmaly. Ha, Agay Pakdil, 20 saniýe menden galdy, hoşlaşaýdy. Bolýa Ahunede. Allah jezaýy haýyr bersin. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Musulman doganlar bolýa. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Musulman doganlar boldy mezende bu gün bolýa inşallah. Allah ömür bersin inşallah. Şenbe güni inşallah. Bagyşlap boluň. Essalamu aleýkum.